kıydım. İstep bizden uzaklaştım gittim. Düşün ya, şehirdir. Yönü sonku doğru, ecen yağdaylarım ağırlaşa. Kovsi, üye kaydıp, bizim yanımızda olasın, o olayacak yani. Alo. Tapıldı mı? Tağamçı kafe? Bolya, salgısında uğrat. İş tapıldı, iş. Salam. Salam. İş üçün gelen siz değil mi? Kavga helican edilen olmalı. Ava ayttılar. Kuhn işlerine tecrübeniz var değil mi? Kavga özüm yan yakında da şeriyurttan geldim. Okudan da şaram kuhniyalarda, kafe restoranlarda işleptim. Ha, bolya. Yorum onunla. Ben işgarlar iş alanda 2 gün yer vaqt berýän. İşleýişini görýän. Senin başda iş alanda kuhnya kömek çökünde belli. Düşündüm böyle. Mekan, bugün otadımlık banket 1 saat öňe süýşürildi. Ha şeýlemi? Bah, onu men işgarlar gyssaýyn. Aneme, bulam täze gelen işgar. Ben muňa täze eşiklerini ber, iş bilen tanıştyryp, menim işgarlarymy saýyn çatjak. Öýlemi? Oho, senem görmek bar eken ýa bu ýerlerde. At basmajak ýerine muňmasya. Hansen ular zolan badylar. Daşaryp okuplanlagan bolmadymy? Yıllar geçti de ütgemäsmi öyle ha? Yok, ütgedim. Sen özüňe seret, maňa seret. Sen nerede, men nerede? Asla bu ýerler senlikden. Ýöne garaş. Adam hemme zada da birden ýetenokmy? Şu derece işe dar bolsaň, näme eşiklen? Menka aýtmak, gala näme özüň garaşyny teksin. Taýsy mellikmi dälmi? Onu sana wagt gökköze. İslep gelmenim bu dünya, dertler baradağı diye. Gerçek durmuş devam ediyor, elimizden näme gelýär? Dem almaklık yaşamaktan yetilmedi arzulumken. Dün evlendim bu nirden, ömür gıyka valtım ama. Mekan, bu kadar ayna bady, gydyl ýüzüme urlanýardy. Nima urlasyn onu? Bir ýerde aýryp goýmalymy? Yok, ol hemişe yani oturyan işeden de yanlar yani oğurlanandı. Sizden çekip bana aytıp beray deyipti. Bah. Hani işgarlar hem beni topladım. Şu taýda bir yüzük oğurlanıptı. Belki yiten bolmamakma. Belki mağaranızdan bir yer alanır. Egerde içinizden bir yer alan bolsa, meselem kıstaşıp ulağa ýazmasam, kim alanan bolsa? Hiç kime bildirtmän, ana getirip berdim şu. Ayttım ha şef şunu ödül deyip şu yiten yüzük diyen şu Feridin ana ayttıra. Şu yiten yüzük diyen şu Feridin ana ayttıra. Men iş kafenin menejeri her işgärlere jogap berýär. Bu taýyň işgärleri her bir ýerden gelen biz onun karakterlerini, asıl näle adamlaryny tanap bilen bak. Her kime işem berýär, pulam berýär. Ýöne o pulu işläp adanmaly, ogurlap däl. Sizin näme diýjek bolýanyňyzda men gowy düşündüm. Ýöne men o ýüzü ogurlamadym. Belki bir mesele vardır. Belki ejen kalkaňa pul gerekdir. Men näle agir ýagdaýa düşem dedi. Ejem kakama pul zerur bolsa da men birinin zadyny ogurlajak adam däl. Düşünükli. Bara mesele şuna var. Gel. Mümkin. Kaçanan ýerdakyn ýaňy bizi. Men hemişe barmağımdan ayramakdym. Diňe işe gelende jümüme salýan. Düşünükli. Itenini kaçan bildin? Aberden saň başagaýlykda bildim. Eýway, bu näme bolmy? Sen şunun davamını, şu öňlüğü aýyrdyňmy? Wi hawa, namaza gidende aýrdym. Diýme, sen ýüzüň alınmandy. Sen öňlüğün täze işgärli. Leyli. Oh, Dur. Awula başda öňlük temerdim da. hava. Ogurlanan ýürüp şol öňlükden çykyp näme bilgeşin edýär. Yo, men bile geçin etmedim. Yine de zor diyecektim. Ne kadar gayet falan ýagdaýyna tera da. Ana işten gidip barýar. Her bolmanlara bundan başga. Noul durda garaş diýen. Noel durda garaş diýen saňa. Sen näme şu nektetden açyk bolan goşgyn bolmaýdyň. O sen goşgyn da men goşgyn. Men sen diňe näçe sen gowy
garaş diýen. Nowel durda garaşjan sana. Sen näme şu nekdete? Ben açık olan goşgym bolmaýtdyň. O sen goşgym da men goşgym. Men sen diýen ýa-ni sen go bermerim. Bağışla meni. Çinim bilen ýani men bu zatları bilip etmedim. Senden bu söz eşdiýälmegen galyan. Gen galýansın, çağırtdan oňuşmadyk ýöne iş taşlak gitme. Haýyş. Yeni başla. Gel, en tek bilen berdek. Ýa-da bolar. Ama boşa kafenin içinde geldim arkayın ol aldım diyişini diyana kadar tamam arkayın ol Arslan var baş Dinleyenem aydı verim. neme bana bir klasik mahita hemen tavuk satı alayda Balya. neme mi da yüzün uğurlu şefine bir şey ya değil mi? Tamam. Yine 5 minutlar getiren var sonunda cevabına verecektim. Vaktine çıkaran ramla. Sağ ol. Şimdi cevap atılacak getiriyorsun da ya. Afsan gel beri. Dinleyenem. Sen tere diyen usta. Hava. Ya sen getirdin değil mi şuna hare? Hava. Tere kara gözün bilen şuna. Ben naharım içine ne yapmadığını gördün mü? Neyme çıktım? Gözün yok mu görün aklı? Daha seferi. Kim cevap veriyor şuna hara? Neyme mesele çıktı? Ferido'nun için ne kadar o yiyen olsam ne edecek o? Amca başlarsın da men gözüm hayran. Bidadır, yemet adıdır. Dedenin gerek. Getiraylam. Dedenin gerek. Ama Şloryal ulu kafede Şloryal açpe ne edip işleye? Avrayını da diyan. Ağam baştan bidadır da taatın getirip beray. Gerek ya doydun ne ya? Näme bol Kerim, goşulyk mı? Näme Naharın içine hoş çıktı. Hak ýok oňuň ýaldagyny çykmagyna. Anşo mihman göz ýurdu. Mehman şu açık turup gitti. Öýdem sen ýaşap bagry berdi, işime hak ýok diýdi. Näme? No. Bah. Kamera nasıl olmadı? Şo mihman görürler ya. Gör. Ana şu adamı nahar etip koydum. Hı. Enenen şu garaş. Bolly. Tanayan men muny. Garaş soňra seni görürler. Onu içine bak atýarmy? Ay, bolly. Öňkü işlerini yerimde poglan öý. Başlygyň adamsy. Hasandan vermeni ýetme aýtarjak bolup berler. Baramok. Yekilä görjek. Şeýdip gaýtarjak bolşlar öý. Turany. Feride bir näme gurulşa. Sesini açsana şoň. Sesini aç. Alo. Başlıkcan kovmut diyorsun mu? İşe bitenler başlık gülüyor alalar gittik. O administratörlerin yanına gittim ha. Ananlar o oraydı. Hangi oranı şu kafede şu şeyi saklayanlarım var. Turany. Feride bir näme gurulşa. Sesini açsana şoň. Sesini aç. Hangi oranı şu kafede şu şeyi saklayanlarım var. Düşündün mü? No. Ne ol yerde abet bolly. Bolya sen bar ver meni adaçyk işim aldy, bar ýa näde? Bolya eğlenme çaltırak gel. Bolya. Bu näme şem bişipdir? Hawa men ýana ikimden lavaşamalym. Ýokla maňa bolya şu men kän ajam däli. Sen emiş aç terip yalan söýdüň ýöne men bilen sen açdyň. Bu söz doğru. Sen näme diýen? Amerikan açdyk. Ay bolya ödüň. Ano, öýüň zatlar gowmy? Gowy Hudaýa şükür. Birade ejem sir gowy diýilsen. Hawa eşitdim agyr kesellikler. Allah şifa bersin. Amin inşallah. Şoň üçin daşyryp okuw taşlap gaýtdyň. Hawa bir tarapdan okuw tölegler. İkinci tarapdan ejem agyr sir gowy. Araşdyr gaýtman boldum. Deýenme pekemme de gowalar. Allah başa miden en şu ýeňe. Ýerine. Şoň dur kemotdur. Duň taýdan şoň. Anygylar gurulun goý ýa-da işdi ýa paket samlan şaltçak ýetişdirin. Sen näden ýetişýäňmi? Sagat tekide taýar bolmaly şular. Naul, belki mokama ver.
Nowul, gel şunu okama ver. Durmuş meni känseýnedi. Emma men ýene gelgirmege urandım. Köp zatlardan geçdim. Emma içimdäki umydym ölmedi. Sebäbi durmuş meni näçe synasa-da men öz ýolumy bitirmedim. Indi bolsa her täze güni bilen öz hikaýamy täzeden ýazýar. Bu kafe men üçin diňe iş däl, täze durmuşynyň başlangyjydyr. Andurani, näçe gijali? Başlarsaňyz awtobusa ýetişmedim. Ben avtobusu gijal, yatyk gal, maňa wagtyna gyzyk gyllar. Bizim kafemizde näme bol işler? Her kim öz wagtyna gelmeli. Böyle. Bar öde işin bilen. Aha, Nowul falan geldin mi? Salam, hava biraz güjäde galaýdym da. Ha, haydi yani yok bu. Yanım gördüm, üçüncü administratör bir keçe sağırak. Oğlum bu ne demekten mi? Yok, özümden barmy? Biraz ýerakdyr hereket edäýmedim de. Hay bol ya yani yok, işler var artık. Böyle. Yoklu ziyan yok, özümden Bak, ay bol ya yani yok, bol ya da ten var, praşna var, yeşin saçıp verenler. praçny ýerde. Hani nereden görüyorum? Hava, Şun yanına var, öz gorkada ne dedim? Parça. böyle. Var. Armada gelecek. Bar. Men üstüme zat döktüm de başka eşik verelim mi? Bol näder getirip berýän. Ýence men şunu 10 paket koýaňy. Bir sefer ilim ýapmanny, mehmana ikinji sefer bermeýär. Düşdüm. Ana, Sağ olun. Tamam işte. Kardeşik bereýdiler. Aha, saçtın mı? Hava, Ay bol ya. Bana salatlara geçiver abi, geç vatandaşlar. böyle. Bu kalbi sana inandım ama uykusuz geceler seni sormuşlar. Hiç beklemedim, yemin ederim en güvendiklerim. Nowul? Öyle var ya. Hava. Yürü ölmek de. Yokla gaýtýan özüm. Yok, yürü ölmek de. Gel, bunu. Beni vurmuşlar, bu kalbi sana inandım ama Ay şef bilen gürleşmese boljak gelýärdi. hiç beklemedim, yemin ederim en güvendiklerim. Beni vurmuşlar. Gel. Çağırttınız. Hawa kuhnyadakiler yetişýär. Ova, hemmeti yetişe gül yani. İşgärleň yetişýär, ben käbirlere yetişmeýän ýaly. Düşünmedim. Düýne ogly işden alyp barýarsan gördüm. Görýän öleýin halat soňany. Göremem. Sizem hemmet adı görüp yetişen gay. Başgalar gören bolsa gep görün köpelerdi. Ondan bu zatlar başga ýetse, owda. Doğru ya. Benim burada turak geçaydım öyle. Howsy nowly kuhnyadan zala ofisantyp geçirelim. Bol ya. Ofisant bolup zala işlese, oňa dowy, saňa dowy. Bol ya. Cemal, men sana 100 mana koyduysam näme 10 mana koyupdun? Jüýüm menem şu wagt aýlyk almasam ýok. Men oğlanlaryň ýanyna näme etmelini? Okuda her kim owadan masjidli, owadan zatly. Men 10 mana bilen nätip fogmal şu taýfy nätip geçirmeli güni. Jüýüm özüňe bir ýerlerde işläýdi daşyndan. Bolýar, ha şeýtip bassama sana. İse bizar o men şu taý. Şu durmuşdan bizar. İse bizar o men taý. Şu durmuşdan bizar. Doğan paketiňizden bir zagdygyda sallanýar ogluňyz ötdýän. Hawa, sağ olun. Men sizi diňe abetde görýärdim. Bärde näme bolup işleýäňiz? Çerekçi bolup işleýän. Taýda pekarlanmamy? Hawa, şaýnyň çereklerini ähmetli, taýda işleýän. Onu bilemokdum. Bir şarkısın sen, ansızın dile takılan. Salam. Tamam geldin mi? Hava dilge peşlemsen bu vaktinde gelaydım. Inni hemişe vaktinde gelecek bol ya. Sebebi administratörün ikisi öyle göle uçur gider sana. O neymiş şu? Sebebi
Şimdi seni kuhnedan ayırdılar, zala sandet geçirdiler. Uy, şeyle mi? Ha, o şoň sen ýuwaşadan öwrenç berdiň zala da bolýar. Şuňa zal işlemel sen näme? Salam Havva. Eşiň aldy Gülnar ýanyna bir otaýda duranlar. Böyle. Qowmy. Meni administrator sen ýanyna uratdy da. Owa, bilýän habarym bar. Men konukçym bolup işleýän. Dogry iş öwrenýärçim. Onu näçe wagtda öwrenip bolaryn? Bilemok, menyu, servis, hemme zady öwrenmeli bolýar. Düşündüm. Innem ol stolar Amerikalaryny gowlap goýup. Şimdi hemişe wagtyna gelecek bolar bolýar. Administratordan sen öwrüňe götürýärsin. Onu Sebebi seni kuhnedan ayırdılar, zala sandet geçirdiler. uy, şeyle mi? Ha, o şoň sen ýuwaşadan öwrenç berdiň zala da bolýar. Haykırmam şarkını, sevmek bunun adı. Neden inanmadın? Yakışırsın sol yanıma, güneşli yarınlarıma. Zor günler geçer gider, bir sarılsan gel. Böyle. Sen de kalanmyň? Havva, Sana da kalanmak bolýarmy? men sen ýok bolan soň alaýdym onu. Zakaty maňa ber, öz işiň bilen bol. Konukçylara da kalanmak bolanok. Yeker derdimiz bolan yan jagymyza urtan kim derler. Aman jagym. Öğretim gelýändir. Alo kaka, bu ýagdaýlaň. Ejem gowy dämi? Gowy. Ejenem. Özüm näme? Men gowla kaka alad etme. Siz kösenmen oturan bolsaňyz bolýarly. Yeker derdimiz bolan yan jagymyza urtan kim derler. Kaka indi işleme gurna bolup başladylar. Daýdan ama wabar ýarken ondan bir adawlyk pul uğratja. Bunlar hemme de taýyn. Bolýar sen göz gulak bol, zalda 3 stol bizinki, VIP zal bizinki. Şolara teret, kontrol et. Hiç kemçilik bolmasyn, men aşağı düşüp geldim. Ne menü? Ha oğlum. Sizde tavamı çaydı bu kol çay çıktı. Hava menüme da täze goşuldy. O çaydan içip oluyor mu? Ma täze barlar. Nahar. Böyle. Sen de kalanmyň? Hava, Sana da kalanmak bolýarmy? men sen ýok bolan soň alaýdym onu. Zakaty maňa ber, öz işiň bilen bol. Konukçylara da kalanmak bolanok. Tavamlı çayını mı şey? Hawa rahatlanlar ya. Atı it koşuk çaydır, tagamam it koşukdur. Çaydan hükman dağıtıkları. Çayın tagamını barlak Oradan gör. bu yan çayın tavamını barlak görebilir. Tavamcı çayı yakın çıkarmadılar. Bağışlan. Qaytarýyňyz gandyrdyňyz. O tenki. Ýöne muň içinde kän bar. O ten payın. O hemme ten çüy. Tavamı. Sağ olun. Getirver şoğdu. Şoğdu afsantlara değişti, kömekçilere değiştiler. Bar stolun üstüne arasalar, parayat get. Armada, näme täzelik? Bar bol, täzelik ýok sende. Mene diýsek ýok. Ertäýlik berilýär. Moştuluk hadoýlym salap bire gider. Owduňy ertir aýlyň berilýänine begendim. Meni möýe pul ugradarym. Uzaktan görünüyor karartı. Hele bakın belki gelen babamdır. Daşlar yurtlar, okulu taşlar. Şutayda afsant olup ver onunla canım yani. Sen bu gurrunlaň näme sen baga aýtýar? Bak şu men diyen zatlan bolmasın nadir durmuşumda. Birden bolup senen bir ömür pişman et yaşamasan bolýar. Ne daýda kakama berersin. Bolýar, bu pula kakama bererin ole. Seni hergede şutayda işleýäniň görýäne. Daşlar yurtlar, okulu taşlar. Şutayda afsant olup ver onunla canım yani ya da içim yani. İşime näme bolupdyr? Başlamaýda daýda. Başlayacak. Men içime ittirdik gelýär.
Şu gyzyň durmuşy näme hil bolar, näme dip başaryp çykar bu durmuşdan bir gowlap bilermi kadip krediýan diňe. Meňem durmuşda öz planlarym bar da bolar hemme da. Oy, muň planlary barmış. Sen planlaryň bilýän näme bolar? Durmuş görürsin, iki çagan eliňe alarsın, aýlykdan aýlyga zordan ýaşarsyň. Şoma har görürsin planlaryň näme bolýan. Sen bu gurrunlaň näme şundan aýtdyň? Gözüm aç diýip aýdýan. Seret töwerüňe diýip aýdýan. Seret işleýänleriňe gelip gitýän adamlara seret, maşinlaryna seret bu gelýän adamlar. Ýaşlygyň gözenligin saňa baky berilen ok. Elinde mümkinçilik baka peýdalan gözüň aç diýip aýdýan. Sen durmuşda ýalňyş adama baryp ýalňyşdyň diýip, sen başyňdaky zat maňa gelmeli diýilen zat ýok. Sağa man var, salam aýt hemmesine de. Bakşı men diýen zatlan bolmasyn na durmuşyňda. Birden bolup senen bir ömür puşman et ýaşamasaň bolýa. Gözüň garanokmy? Ýuwaşrak sürüp bolanokmy? Eýway, öňüme çykýana özüň ýene maňa akyl berýänmi? Men akyl beremok, dogry zat aýtýan saňa. Dogry zat aýtýan bolsaň ýoluň her ýerinden geçip görmeliler. Şu ýaşyna seni öwretmedilermi? Ýa özüne öwredäňmi? Öwretjegem senmi? Bolýala. Men ýaly tapsaň armanyň bolmaz. Awada saňam çay gelmişmez. Köpçek. Gelaýtenem. Bale. Ne onu? Naşursun? Tamam. Olmaysa? Bugünler ama gelen ok diyen. Gelmesem olmalı. Näme käzelik? Ay sädelim yok. Ýantas bir gyýpak ýadyma. Çağa ýalak bolup öňüme çykdy. Gyýda hiç tat bolmady däm. Yok, doğrudan saklap geçtim. Senin näme sädelim? Gyýdýanda. Gohurma Instagramdan ýazypdy. Jogap berem ok diýip. Borma ya. Borlay diýme däme kam. Gyýd seni gowurdyp. Sen merjeni ýagyndan çykaryp bilemem. Merjenim bizim aramyzdan gidenme kiri bolma. Mudam şey dip gezmersinmi? Borlay diýme mekan. Daş töwerüň dolu gyýd. Seňem ýüregiňe täzen diýjek bir gyýd tapylar ýa. Bilemok da.